mehriban halkım, eri vatandaşlar. Türkmenistan bir tarafının mekanı alan edilen 2020 yıl tamamlanıp barıyor. Biz afalımdan üstünlükler etlenen büyülülen hoşlaşıp teyade 2021 yılı uli şahatlık bilen karşılarız. 2021 yıl günler müçönaması boyunca sağır eli. Sağır malım, canım diyen Türkmenin goğurayan malın biri. Öyoğun, maşgalanın ırfıqalı. Şoňa görä sağır ile bereketli yıl hasaplanýar. Merdana halkymyz täze ile aýdyň maksatdary. Ul hem ondan bilen gadam basýar. Mehriban halkymyň dürüjülükli rahmeti bilen döwletimiň hem kuwaty barha artýar. Biz dünýäde dowam edýän şol-şolamy ýagdaýlara garamazdan ahlasly rahmetimiz bilen 2020 ýylda iqtisadiýetimiň durnukly ösmegini gazandyk. İl ýurt bähitli döwletler işlere badalga berdik. Köp sanly durmuş we öňümçilik maksatly binalardy deshalar urup ulanmaga berdik. Müňlerçe bagtyar maşala jaý toýlaryny toýlady. Häzirki wagtda ýurdumyzda durmuş we öňümçilik maksatly müňlerçe deshanyň gurulşy depinli dowam edýär. Türkmenistan döwletimizde enşeme halka rahmetli taslamalar durmuşa geçirilýär. Bir taslamadan netijesinde Türkmenistan täze sevtara ulu aratnaşyk düzümüň emele gelýän mühim halkasyna ewrilýär. Bir halkymyzyň döwleti dowlandyrmakdaky köp asyrlyk tejribesine daýanyp halk maslahatynyň sentyabr aýyndaky mejlisinde döwlet häkimetiniň kanun çykarjy wekilçilikli idarasynyň işini kämilleşdirmek bilen bagly mühim wezipeleri kesgitledik. Milli parlamentimiziň hiltaýdan täze bir iki palataly guruluşynyň döredilmegi bolsa, ata watanymyzy mundan beýlekde ösürmeň hukuk binýadyny berkidip döwlet häkimet idarasynyň işiniň has netije bolmagyna oňoýly şertleri döredýär. Biz täze 2020 ýylyň mart aýynyň soňky ýeklenmesinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny hem saýlawlaryny geçirer. Ýurdumyz dörejilegiň we üstünlikleriň ýoly bilen anlamly öňe barýar. Ähli ugurlarda gazanılan üstünlikler halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesine ýygyrly ýokulanmagyna oňoýly täsir ýetirip geljegi anlamly hassa berkidýär. Berkara döwletiň bagtyallyk döwründe owakojalyk pudugyny oňyn özgertmeler durmuşa geçirilýär. Merdana daýhanlygy. Şol hem galla we pagty taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen berjay etdiler. Watan harmanna 1 milyon 400 000 tondan köp guşgursak buğdaýy, 1 milyon 250 000 tonnadan gorak ag altyn taşdyrmagy başardylar. Mewa, gök, wagt önümden hem beýlek iriýmişen hem bol hasly ýetişdirildi. Ve o hojalygyny düýpli özgertmek boýunça başlan işlerimizi bundan beýlekde dowam eder. Eri vatandaşlar, mehriban halkym. Sagdyn jemgyýet ol döwletiň berk binýadydyr. Şoňa da insan saglygyny ogramak, ömrüni uzaltmak, keselden öňüni almak, sagdan durmuş kadalaryny ornaşdyrmak boýunça ýerli işleri geçirýär. Halkymyň şo zanyna geljeginde bolan ýaş nesillerimiň saglygyny bagtyar durmuşyny üçin etmekde beden terbiýanyň we spordyň uly ähmiýeti bar. Nähip bolsa täze laşawatlyk olimpiýa şäherjiginde velosiped sportynyň
trek görnüş boýunça dünya çempionatyny, tenis boýunça Davis'in kubugyny halkara ýaraşyny geçirer. Biz geleceğimiz olan yaş nesil bura münasip bilim ve terbiye almak için ähli şertleri dörediýär. Yaşların döwrüwa hünärleri el almagyna, sanly tehnologiýalary öwrenmegine döwlet siýasatymyň iler tutulýan uğurlunyň bir hökmünde garaýar. Sağlaşykly ösýän bir tarap Türkmenistan dünýäniň hem almy giňişligine eýişçen goşulýar. Ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny berkitmekde, sanly ulgamy ösürmekde, täze senaat pudoklaryny döretmekde, iri taslamalarlar milli maksatnamalary durmuşa geçirmekde alın hem ähmiýeti uludur. Biz medeniýetimiziň, edebiýatymyzyň we sunatymyzyň gülläbesmek üçin ähli şertleri döredýär. Milli mirasymyzy gorap saklamak, bağlaştırmak, vaat etmek boýunça gerimli işleri alıp barar. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylyna Daşoğlu welaýatyny üstünlükli geçiren medeniýet kepdeligi halkymyzyň milli mirasyny öwrenmekde we giňden ýaýmakda uly ähmiýetde eýe boldy. Netip bolsa 2021-nji ýylda medeniýet kepdeligini Lewap welaýatyna geçirer. Eýi watandaşlar. Biz bir tarap döwletimiziň daşary siýasatynyň esasy wezipelerini eler tutulýan uğurlaryny aýdyn kesipdirler. Bu işleri hemişelik bir taraplyk derejesinden uğur alýar. 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ba sewitine we tutuş dünýäde halkara parahatçylygyny, howpsuzlygy we durnukly ösüşi saklamakda hem de tutulunmakda bir taraplyk siýasatynyň ornatly kararnama kabul edilenini hem bellemelidir. Parahatçylyk, wanaşmak adamlaryň baş gymmatlygydyr, baýlygydyr. Türkmenistanyň başlanjy tarapynda Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan hem möhüm resminama 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk wanaşmak ýylartly kararnama kabul edildi. 2020-nji ýylyň aprel aýynda Türkmenistan bir Guramanyň 2021-2025-nji ýyllar üçin durmuş ötüşi hem de 2021-2024-nji ýyllar üçin alym hem çenka boýunça komissiýalaryň agzalygyna saýlandy. Mehriban halkymyzyň abadan durmuşy, ata watanymyzyň rowaşlygy, öýdara bähbetli hyzmatdaşlygy pultulunurmaga gönüktirilen özgertmelerimiz oňy hem netijelerini berýär. Muny hem halkara barlyklar merkeziniň Türkmenistany dünýäniň en howpsuz ýurdu diýip akrar etmek hem doly tasdikleýär. Hormatly adamlar, raýatymyzyň hal ýagdaýyny hassa ýokarlandyrmak, durmuş gowragyny munduny berakda pultulundyrmak maksady bilen biz täze ýylyň 1-nji ýanwaryna aýlyk zähmet haklarynyň, pensiýalaryň hem de döwlet kömek pullarynyň, talip hem dinleyici haklarynyň meşgullerini ýene-de on ötürüm ýokarlandyrýar. Eýi watandaşlar, sizin bilşiňiz ýaly, täze ýylda ata watanymyzyň garaşsylygynyň aglan edilenine 30 ýyl dolýar. Biz eýi diýarmyň, öýlaşdyk öýüşiň şany tenezini, taryhy wakalary, toýap dawralara beslep giňden belli geçer. Täze ýylmy, el ýurt bähiyetli, ol üstünlükleri, parahatçylyk hem de anlaşmaň ýyly bolar. Biz ata watanymyza beren buýsunjumyz. Geljekde bir anamyz, aýdyn maksatnamalary bilen hasylym sepetleri ýeter. Eýe watandaşlar, ýene az salymdan biz
21-nji ýyly Türkmenistan parahatçylyk we anlaşmaň watany ýylyna garşy alýar. Goýtýar yer ýüzünde parahatçylyk, awadançylyk, ulusynyklaryň rızkal bereketiň ýerine ursun. Täze tüm maşgala ojaklaryňda agdy ýerler hem asudulyk ýar bolsun. Bagtyar günler. Döwletli döwran dowamat dowam bolsun. Edip watandaşlar. Mehriban halkym. Täze 2021-nji ýylyňyz gutly bolsun.